mesele şul bir adamın özü üýlenenden soň. Men hemişe de aýtýan. Şul mesele soruyanlara da aýtýar, masallarym eşdiň. Üýlenmekligin, yani dünya tapmaklygyň mowqiyeti we ilm okumaklygyň mowqiyeti üýlenmezden bol. Bir adam dünya tapjakdyr, harjky şöwerlere gitjek iradasy we dünya tapjak iradasy we üýlenmezden bolasyn. Bir adam ilim hasyl etmek, qari bolmak, mewlewi bolmak, mufti bolmak iradasy we üýlenmezden bolasyn. Üýlenenden soň 4 aýdan süýşük aýalyny ýeke taşlap gitmeklik şeriatda dürüstel. Mana eşdiňler delili bilen. Näme iş bolýar? Ol idda musulmanlar eke aýalyny ýeke taşlap harjy kişiwerlerde gezer. 4 ýyl bolan, 5 ýyl bolan soň kança bir adamyň wakyasyn men bir mufti sahybyň qadam imantim Mazar Şerifde. Bir geplek gowerdi. 7 ýyl bolan eken aýalyny taşlap gideni ahiram Türkiýede ligine gelmen aýalyny talak berdi. Indi bellen hormatly musulman doganda aýalyň haqqy we äriniň üstünde. Hazrat Ömer Faruk radiyallahu taala anhu ikinji halifatul muslimin Emirul Müminin Hazrat Ömer radıyallahu anhu gece geç edip aýlanýardylar. Bir gece bir huludan bir aýalyň sesini eşitdiler. Ol aýal näme diýýärdi? Hemçinan Petawai Şamiyanyň 2-nji jildiniň 432-nji saffasynda Allama Şami rahmetullahi aleyh bu meseleni tahrir edipdir. Näme diýip eşitdiler? Enne Ömer radıyallahu anhu lemma sami'a fil-layl imra'atan taqulu. Bişek Hazrat Ömer radıyallahu anhu her wagtki gecede bir aýalyň aýdyp oturanyny eşitdiler. Şunu Hazrat Ömer radıyallahu anh gece geç edip aýlanýardylar. Sırf sahabalar esgerlerim geç desse bolar diýen ýokdy. Hazrat Ömer radıyallahu anhu musulmanlaryň halynyň ahwal girligi üçin gaýsy bir nadar, taama muhtaç adam bolsa onuň üýüne taam ýetirse, gaýsy bir medede muhtaç adam bolsa onuň üýüne medet ýetirse, şu jahatle giyjanyň şirin oğuklaryny özüne haram edip Hazrat Ömer radıyallahu anhu milletin halinden habar almak için özleri aýlanýardylar. Bir gece Hazrat Ömer radıyallahu anhu gecede bir aýalyň aýdyp oturanyny eşitdiler. Ol aýal näme diýýärdi? Fa wallahi lawlallaha takhsha awaqibuh la zuhdiha min hada as-sarir jawanibuh. Hazrat Ömer radıyallahu anhu bir huludan eşitdiler. Ol aýal näme diýýärdi? Qasam ba Huda. Aya şul çaparketten şunun sahiplerini uzak etýän adam Allah Taala'dan gorkan ýokmu ka? Qasam ba Huda Allah'dan gorkan ýokmu ka? Şunun akıbetinden elbette uzak edildi şul tahttan, şul çaparketten munun gapdallary, şul çaparketten daşlaryny, yani munun sahibini uzak etýän adam Hudaýdan gorkan ýokmu ka diýdiler. Hazrat Ömer radıyallahu anhu fesala anha fa iza zawjuha fil jihad. Hazrat Ömer radıyallahu anh ol aýalyň halyny sorady. Bul aýal närakam aýal är ýokmy? Şo diýseler fa iza zawjuha fil jihad. Ol aýalyň äri jihatdeken fesala bintahu Hafsa. Hazrat Ömer radıyallahu anh öz gyýdy Hazrat Hafsa ummul müminin peýgamberimiziň aýaly. Hazrat Ömer öz gyýdynyň soradylar, Hazrat Hafsadan soradylar. Kem tasbirul mer'atu anir rajule? Kança muktar yani aýalyň özü erkek küýsemen, ärin küýsemen sabr edip bilýär. Yani aýal äri barandan soň kança müddet ärini küýsemen sabr edip bilýär. Kança muktar aýalyň sabry bar diýip öz gyýdynyň soradylar. Aýalyndan soramadylar, bolmady aýalan baty gyýdynyň sorady. Aýalyndan sorasa, şu jätden soramadylar ki aýalyndan sorady Hazrat Ömer'iň gurnuny görüp ýa köpaýdyr ýa kemaýdyr. Öz gyýdynyň soradylar. Hazrat Abadan soradylar, kança mukdar aýal ärin küýsemen sabr edip bilýär. Faqalat erbata ashhur. Hazrat Hafsa radıyallahu anha aýtdylar, aýal ärin küýsemen 4 aý sabr edip bilýär. Dostan aziz hormatly musulman doganlar, her wagtki aýal aldyň nikah onu soň 5 ýyl, 4 ýyl, 2 ýyl, 3 ýyl 4 rupiýa çirki dünýä diýip, 4 rupiýa pul diýip onu ýeke taşlap gitmeli eken. Aýallaryň sabry 4 aý eken.
Faqalet erbata aşhur Hazrat Abbas aytlar 4 ay ayalyň özi ärini hös etmän sabr edip biliyor. Hazrat Ömer radıyallahu anh näme iş etdiler? Fa amara umara al ajnad an la yatakhallaf al mutazawwij an ahlihi akthar minha. Hazrat Ömer radıyallahu anhu leşkerlerinin emirlerine emrettiler ki üýli adam 4 aydan köp saklamaň dediler. Hazrat Ömer radıyallahu anhu emirlerine, walilerine hat uzatdy. Ol sahabalar iki cihat meydanında masruf. Eger sahabalar üýli bolsa, nikah eden bolsa, olary 4 ayın müddetinde üýüne garşy uzadyň aýalyndan habar gelgetsin diýdiler. Hormatly musulman doganda ana bulum aýalyň haky. Hatda petwalarda aýdypdyr. Bir ayal öz hakkından difa etmek için kada tarttırıp biliyor. Kadın yanına var şikayet edip biliyor. Men ağrım gelen yok. Ya al, ya men hakkımı fevkalade. Men hakkım haklasın ya olmasa beni göversin. Ya şekilde ayal öz hakkını sorap biliyor deyiptir 4 aydan soň. 4 ay erinin gidene kayıp olandan soň ayal erinden hak talep edip biliyor. Amma lekin dostan aziz, gollan şeriatın her hükmünde, her meselesinde müňlerce hikmetler var. Ayalyň sabry 4 ay eken. Özüňiz qadawat edin. 4 aydan soň sabr halas bolýar eken. Sabrym şu işeti lebriz bolýar eken. Bir zat üstünden piyalaň üstüne çay guýbersen, dolandan soň lebriz bolýar, dökülýärsen. Ondan soň sabr dökülýär eken. Sabr dökülse näme iş boljagyny hurda kalan hemmäňiz bilýänsiň. Bir adamın sabrı halas bolandan soň näme iş boljagyny aýtmak ihtiýat ýok, onu hemmäňiz bilersiň. Şeriat şöyle musulmanlaryň gamyň, jamiýanyň içinde fesat, fitne, şekilli zat bolmasyn diýip, üýle adamlar 4 aydan süýjük aýalyny ýeke taşlap gitmesin diýipdir. Müteassipane giriş bile sanyýasaň, ayallar ýeke biwedemdel, erlemdel. Erlem hasap bolan ýok, ýanda äri ýok. Biwede hasap bolan ýok, bir ýerde bolsa, dünýäň bir küncünde bolsa äri bar. Ödüp taşlap gitmek şeriatda dürüst däl. Ýene misler aýdyn, bir adam taşlap giden bilen dünýäň köp taha bilmeýärsiň. 5 ýyllap aýalyň ýeke taşlap git. 5 ýylda Allah Taala 2 sanak öwlat berdi, 2 san ogul, ýa 2 san gyz berdi. Dünýäni bir perzendiň bir dyrnagyna düşedip bolmy? Kul meta dünýä qalil, Allah Taala dünýä az bul. Her kança köp tapsaňam az bul, ahiretin mukabylyna az. Ahirede bolsa tökönmek ýok, 1 ýylda, 1000 ýylda tökönmek ýok ama. Şu jehatle bir insan ahiretini berbat edasa, ahirede tökönmek ýok. Şu jehatle dünýä çentroda dünýä diýip dostan ahireti berbat etmelidir eken. Wagtlaryňyzy ýa aldım. Allah subhanahu we taala hemmelemizden işten geplerimize amal etmek tawfik bersin.